Çörek. Olar gumak ýollan barýardylar. Murat käte atasından öňe geçýärdi, käte de ýyda galýardy. Ýolda bir döwüm çörek ýetýärdi. Filap ağa sakka durdy. Murat, ho çöregi maňa eber. Agtygy guma garylyp ýatan çöregi getirip atasyna berdi. Muny iýip bolmada. Bilýän, muny iýip bolmajagyny. Filap ağa çöregi ýoluň garasyndaky tümmejiň üstünde emay bilen goýdy. Inni bolly. Murat egnini gysdy. Ony näme üçin o ýerde goýdyň? Ata. Filap ağa ardynçyrady da çörek ýerde ayak astynda ýatmaly däldir. Ýerde ýatan çöregi görseň, gallyrgyna belendirek bir ýerde goýgun. Näme üçin diýdiňmi? Guşa gumra iň bolmagy mümkin. Bu bir wagtlar biziň gaty dar bolan zadymyzdy. Ol atlydy, biz piyadadyk. Her niçe bolçuluk bolsa-da, çörek ayak astynda taşlanmaly zat däldir. Biziň janymyz şondadyr. Ol daýhanyň maňlay derinden öňýän gudratdyr.